Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlar baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdaşýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow Arýasy halkara kampaniýalar toplarynyň ýolbaşçysy, Halkara Velosipedçiler birleşiginiň ýolbaşçy komissiyanyň agzasy Igor Makarow kabul etdi. Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýolbaşçysy duşuň barşynda şu ýylyň 13-17 oktýabryna Aşgabatda geçiriljek velotrek boýunça dünýä çempionatyna taýýarlyk görmek boýunça alınıp barýan işler hemde hormatly prezidentimiziň büyük möhüm sport şäheretini guramaçykly geçirmek boýunça udal birin tapşyryklarynyň ýerine getirilişi barada gatabat berdi. Bu ýarışlara dünýäniň 186 ýurdunyň wekilleri gatnaşar. Hormatly prezidentimiz velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmeginiň Halkara Olimpiya Komitetiniň we Aziýanyň Olimpiya Geňeşiniň agdasy bolan Türkmenistanyň dünýäniň olimpiya hereketini ösdürmäge hemde sporty wagt etmäge münasip goşandygyny aýdyp, dünýä derejesindäki iri ýarşyň Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygynyň hemde Aziýanyň merjeni hataplanýan ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygynyň bayram edilýän ýylyna geçirilýäniň çuňur manysynyň bardygyny belledi. Daşary ýurtly bilermenleriň baha bermegine görä, tagdyn durmuş ýölgesiniň tarapdary hemde işiň wagtçysy bolan türkmen lideriniň taýsy tagallarlar netijesinde Türkmenistanyň diňe bir beden terbiýe we sport bilen işiň meşgullanmak üçin eýtim ýokary derejeli ýarşlary geçirmek üçin ähli şertler döredildi. 2017-nji ýylda Aşgabatda ýapyk binalarda we sewiştiň oty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň hemde 2018-nji ýylda Amul kadar halkara awtoralysynyň we agyr atletika boýunça dünýä çempionatynyň üstünlükli geçirilmegi munyň aýdyň subutnamasydyr. Tagdynlygyň we ruhfenetliň ýurt hökümine karar edilen Türkmenistanyna soňky ýyllarda sportyň ähli görnüşlerini ösdürmek üçin kuwatly maddi enjamlaryň binýat döredildi. Köpügürli stadionlar we ajaýyp sport toplamlary ilkinji nowatda bolsa Tebitdäki iri Dürawap Olimpiya şäherji guruldy. Sportyň beý meşhur görnüşi boýunça şu gedeki dünýä çempionatam Olimpiya şäherjiginiň üstü ýapyk velotrek toplamynda geçiriler. Bularyň ählisi Halkara Olimpiya Komitetiniň ähli talaplaryna laýyk gelýän milli sport ulgamynyň döredilmegine de şaýatlyk edýär. Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3-nji iýuny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek hakynda ýürüýte kararnamanyň kabul edilmegi, dünýäniň sport geňişligine uly üstünlikleri gazanmagy başaran Türkmenistanyň ýeten bilinç sepkitlerine ýokary baha berilýänliginiň hemde ikrar edilýänliginiň şeýlekem tutuş dünýäde ýözüşiň, paragatçylygyň we rewaçlygyň beýikligine Türkmen lideriniň durmuşa geçirýän sport diplomatiýasynyň dünýä bileşigi tarapyndan bir agzdan gollanýanlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli sport we beden terbiýe hereketi maksady okunlylygy höwetlendirýän tagdynlygyň hemde güýç kuwatyň çeşmesi bolup durýar. Velosiped sporty bolsa sportyň ekologiýa taýdan arasy hemde özüne çekiji görnüşi bolmak bilen adamlaryň saglygyny berkitmekde möhüm orna elýär. Şoňa görä ýurdumyzda velosiped sporty bilen meşgullanýanlaryň sany ýygydylar tiýär. Meýer Morşýaly 2018-nji ýylda Türkmenistanyň başlangyjy boýunça döredilen halkara bayram münasibetli Aşgabatda velosiped sporty boýunça iň köpçülikli sapak geçirildi. Bu sapak dünýä rekord hökümine belli alındy. 2019-njy ýylda paýtagtymyzyň Olimpiya şäherjiginde 2019 adamyň gatnaşmagyna iň dowamly bir nizamly velosipedli ýürüýüş geçirildi. Bu ýürüýüşüm Guinness'in rekordlar kitabyna münasip orna geldi. 2020-nji ýyl 12 kilometr aralyga guralan velosipedli ýürüýüşi hemde Türkmen paýtagtynyň täze ajaýyplygyna öwrülen velosiped binasynyň açylyşyna wetlendi. Ýa-da kuwatda şahsy velosiped sportyny wagt etmek boýunça da uly işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşini ösdürmek üçin ähli şertler ilkinji nowatda bolsa dünýä ýylyna laýyk gelýän awtomobil ýollar çekildi. Makarow hormatly prezidentimiziň dünýä derejesinde velosiped sportyny ösdürmek üçin möhüm ähmiýete bolan velotrek boýunça dünýä çempionatyny geçirmek baradaky nowatdaky möhüm halkara başlangyjynyň ýüren uly ähmiýetini bellep, halkara velosipedçiler birleşiginiň bu ýarşlary ýokary derejede guramakda we geçirmekde uly işleri alyp barjakdygyny aýtdy. Bellenşýäli guramaçylyk meselelerine uly ähmiýet berilýär. Hudutanna koronavirus pandemiýasy bilen baglykda dünýäde emele gelen çylşyrylmış şertlerde Türkmenistana gelýän ähli türgenlere degişi sanjymlaryň edilmegi bagatda ýardam berler. Türkmen tarapynyň başlangyjy bilen halkara paragatçylyk we ynançmak ýyly diýip elan edilen 2021-nji ýylda
Türkmenistan üçin şanly ýylda geçirijek velotrek boýunça dünýä çempionatynyň aýratyn ähmiýetini nazara almak bilen velosiped sportuny hemde ekologiýa taýdan arasy we daş gorşaw üçin howpsy uly görünüş hökmünde velosipedi wagt etmäge ýardam edýän mahabat we düşünüş işlerine aýratyn ünslerler. Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýol başdy. Hurmatly prezidentimiziň ähli tapşyryklarynyň gysga wagtda ýerine getiriljekdigine inanýaryp, döwlet başlarymyza berk jan saglyk, awadançylyk, mehriban halkymyzyň bagtyarlygynyň we arwaşynyň bäkfetinde alyp barýan ägir türlü işlerine üstünlikleri arzu etdi. Duşukdan soň Areti halkara kampaniýalar toparynyň ýol başdy. Habarçamda şeýle görünmerdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň wagt tap kabul edenligine men ören şahatlaryn. Halkara velosipedçiler birleşiginiň ýolbaşy komitetiniň agdasy hökümini velotrek boýunça dünýä çempionatynyň mühim meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Taryhy waka velotrek sportu boýunça dünýä çempionaty golaýlap gelýär. Hormatly prezident dünýä çempionatyny ýokary derejede uramaçyklyk geçirmek babatda degişli taşyklar berdi. Munyň üçin biz elbetde ähli tagallar eder. Hemde velotrek sportu boýunça dünýä çempionatyny ýokary derejede geçirer. Oňa dünýäniň 186 ýurdunyň wekilleri gatnaşarlar. Biz guramaçyk meseleleri babatda pikir alýşdyk. Elbetde häzirki wagtda pandemiýanyň, koronawirusyň dowam edýän döwründe Türkmenistana geljek ähli türgenleriň degişli tanjymlar bilen üpsün edilmegine ýardam eder. Şeýlekem beýleki guramaçyk meselelerini oňyn çözdik. Ata watanymda taryhda ilkinji gedek velotrek boýunça dünýä çempionaty geçirilýär. Şonuň üçin ony ýokary derejede geçirmäge çalşar. Mahabat işlerinin münasip derejede geçirilmek üçin dünýäniň velosiped sportunyň direktorlar geňeşine de bu mesele äsir eder. Häzir Aşgabat ak mermerli paýtagy şäher bolup durýar. Hormatly prezidentiň başlangyjy bilen 3-nji iýun halkara velosiped güni diýilip ikrar edildi. Velosiped sportunyň mahabat işleri sportuň bu ajaýyp görünüşini ösdürmäge ýardam etmelidir. Çünki ol sportuň ekologiýa görünüşi bolup durýar. Sportuň bu görünüşi bilen meşgullanýanlaryň sany artdygyça ol saglyk üçin hem ekologiýa üçin hem üren oňat bolar. Ata watanym Türkmenistan özüniň baky beýtaraplygynyň şanly 20 ýaşyllygy bilen mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygyny hemde güzel paýtagtyň Aziýanyň merjeni hataplanýan Juwan Aşgabatyň taryhy senesini 140 ýyllygyny belleýär. Bu şanly toýlaryň toýlanýan ýylyna velotrek boýunça dünýä çempionatynyň geçirilmegi hakykatdan hem taryhy wakadyr. Türkmen topragyna toýlar goşa-goşadan gelýär. Bu bolsa adamlary awadançyga we arwaşyga ruhlandyrýar. Hormatly prezidentiň duşukda belleşýäli adamlar sport bilen näçe köp meşgullansalar, olaryň bedenleri şonça da taplanar. Bu bolsa adamlaryň saglygyny hasy berkider. Sag bolun. Şugun ministr kabinetiniň şuýryň ilkinji 2 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri boýunça geçirilen mejlisinde hormatly prezidentiň öňde goýan güdeplerini durmuşa geçirmegiň ugruna başlanan maslahatlary işleň häsiýeti wesendi. Olaň barşyna ýurdumyzda ösdürmegiň möhüm meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Hemem milli liderimiziň öňde goýan güdeplerini ýerine ýetirmegiň ugrulary kesýetlenirli. Ýurdumyň mejlisine geçirilen maslahatda hormatly prezidentiň ýol başlygyna döwletimiziň demokratik hukuk hemem dünýäwi esaslarynyň berkitilmegine, ykdysadyň ýokary ösüşlepginleriniň üpçünilmegine, raýatlamyň awadançylyk derejesiniň ýokaryny öňürlüğini giň meşhur özgörtmeli durmuşa geçirmegiň şähertlerini milli kanunçylyk biniýadynyň ýygydarly kämilleşdirmeginiň ähmiýetini üns çekildi. Belenşiýaly ýurdumyň deputatlarynyň öňünde berkarar ýurdumyň geljeki ösüşini, oňa raýatlarynyň awadançylygyny üçediýän täze kanunlary kabul etmek bilen baglanyşykly möhüm güdepler durýar. Deputatlar jemgyçilik wakalarynyň jümmüşini bolmalylar, halkymyzyň oňyn çözgütleri hemem özgörtmeleri bolan isleglerini işleň öwrenmeliler. Maslahatda bulara barda aýratyn durup geçilip şeýle işleri alyp barmagyň uly ähmiýetini atly. Hemem burada ýerine ýetirmeli işler boýunça pikir alşyldy. Şeýle maslahatda döwlet siýasatynyň ileri sürýän uranyň şähertlerini milli parlament taparynyň öňe goýulan möhüm güdepler nazara alyp durmuşa geçirilen işleň üstüne durulup geçildi. Şoň ýaly mejlis tarapyndan merkezi saýlaw topary, welaýatlaryň häkimlikleri, siýasy partiýalar, jemgyçilik guramalar bilen birlikde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň adalaryna saýlawlary guramaçylykly taýýarlyk görmek boýunça degişli işleň alınıp barlaýany barada çykyşlar dinlendi.
Maslahatda Türkmenistanyň parahatçylyk söýjülük hemme netijeli daşary siýasatynyň ýurdumyzda ýaýbangylaryny özgertleň mukaddes garaşdyrmagyň şanly 30 ýylynyň ähmiýetini, hereketi diýen kanunlaryň mazmunyny düşündirmek boýunça wagt netiýet işleriniň ýygydarly alnyp barlyanyny belenildi. Daşary işler ministrligine geçiren maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna amal aşyrylan işleň netijeleriniň ykdysadyň puduklaryna durnukly üstepgeniň saklanýanyny äşkar edilmegi belenildi. Garaşy durusmyň daşary siýasaty bir taraplyk parahatçylyk söýjülük, hoşnýetli goňşuluk hem özara bähwetli hyzmatdaşgyrlyklaryny berk eýermek arkaly amal aşyrly. Türkmenistanyň bire hormat goýmak, ynanyşmak, hoşnýetli goňşuluk hem halkara hyzmatdaşyk gatnaşyklaryna uly üns berýäni barada aýdylyp, bu işleri mundan berýärde netijeli ösdürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Çıkışlaryň dowamyny bellenşýärli häzirki wagtda Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmek, oňy bütün dünýäde awraýyny hasam artyrmak üçin milli diplomatik düzüminiň işgärleriniň netijeli işlemi üçin hormatly prezident tarapyndan ähli şertler dürdürildi. Şoňa görä maslahatda hormatly prezidentiň başlanýagy boýunça Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany diýip ýalan 2021-nji ýylda başgary iş ýüzüne amal aşyrmak üçin ören köp kimem tutun ýerli zähmet çekmegiň möhümligi dogrusynda bellenildi. Ýurdumyň daşary siýasatyny amal aşyrýan maslahat gatnaşyjylary bular barada çykşyda buurda esasanam özleriniň hasam ihlasy, şeýle-de tutan ýerli işemeliklerini noktadylar. Şoňra-da milli idramyň tawşyrlyklarynyň gelip çykýany wezipler barada pikir alşyldy. Çykşydanlara daşary siýasat idaralarynyň ury boýunça gatnaşyklaryny ýygydarly ösdürilýäni, daşary ýurtda hyzmatdaşlar bilen özara bähwetli feodal ykdysady hyzmatdaşlygy potlanmak boýunça işlerini amal aşyrýanyny belediler. Ýokary gödäwçilik idarasyna geçiren maslahatda hormatly prezident bilen görkezmegine raýatlyqda milli ykdysadyň ähli ulgamaryny, jemgyçilik guramlaryny hemme beýleki urlaryna sanly ulgamy, häzirki zamanyň öten tejribesini ornaşdyrmak boýunça ýaýbangylaryň giň möçürli işleň alnyp baryşy barada çykyşlar dinlendi. Belenşýärli sany tehnologiýary ösdürmek, degişdirilmegine maddi enjamyň biniadyny potlanyrmak, hemme olaň işini dünýäniň öten tehnologiýalaryny sanly ulgamy ornaşdyrmak meseleleri häzirki döwrüň iň wajyp işlerdir. Şunun bilen baglanykda edilen çykyşlarda bir näçe teklipleri aralyp maslahatçylyk hem ýerine ýetirilmeli wezipler kesýetdi. Mundan başga ýurdumyzda kabul edilen döwlet hem puduklaryny maksatnamalaryň ýygydarly durmuşa geçirilişine gödäwçilik etmek işleriniň alnyp baryşy barada maglumatlar boýunça çykyşlara orun berildi. Hormatly prezident bilen ýygydarly belleşýär ýurdumyzda alnyp barýan essenlik durmuş ýa-da ykdysady işe kanunçylyk noktalaryndan ýygydarly hem toplumlaryny gödäwçilik edilmeliler. Çykşydanlar hormatly prezident bilen taşyrşýaly bar bolan oňyn tejribäni umumlaşdyryp, öňde barjy tejribäniň ýaýradylmagyna hem doranuş işini, şeýle-de ulgamany kämilleşdirmek üçin öňde barjy usullaryň mümkinçiliklerini ýerlikli peýdalanmalygyna ünitjekdiler. Şoňra-da maslahat gatnaşyjylar buurda hormatly prezident bilen öňde goýan wezipelerini talabarak ýerine ýetirmegine, ähli ukyp başarnyklaryny hem bilimlerini gaýgyrman zähmet çekjekdiklerini anandyrdylar. Iqtisadiýat, maliýe we bank ulgamynyň ýolbaşlarynyň hem işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda ýurdumyzda şu ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna amal aşyrylan işiň netijeleriniň ykdysadyň puduklaryna durnukly üstepgeniň saklanýanyny äşkar edilmegi, watanymyzyň ykdysady huwatyny hem bäsişi ukyplyny ýokurundyrmak ýoluny öňe tarap ädimlen ädilenigi, milli ykdysadyň ähli ulgamlarynyň şeýle-de puduklarynyň durnukly üsýanyny belenildi. Belenşýäri milli idramyň beren tawşyryklary ýurdumyň innowasion ötüşinde hususy pudugyň paýyny artdyrmagy, bazar gatnaşyklarynyň germini giňeltmäge, döwletiň hem hususy pudugyň hyzmatdaşlygyny işleňişdirmek arkaly döwletiň ykdysady huwatyny hasam berkitmäge, şeýle-de ykdysadyň durnukly ösmegini üpçünetmäge, milli ykdysadyň puduklaryny sanly urgamlary giňden ornaşdyrmak arkaly ýokary tehnologiýaly hem bäsişi ukyply sanly ykdysady ösdürmäge gönükdirlendir. Şoňa alamy berqarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne garaşy watanymyň ykdysadynyň ýokary depini ösmegini üpçünetmek, hem işiň maýa goýum siýasatyny dowam etdirmek, Türkmenistany senaga taýdan ösen döwleti öwürmek, bilimlere hem innovasiýalara daýanýan, ykdysady, durmuş hem ekologiýa taýdan amatly tehnologiýary özüne jemleýän, ykdysadyň puduklaryny hem eýçilik görnüşleri bagyna diversifikasiýalaşdyrylmagyny üpçünedýän, sanly ykdysady uýgunlaşdyrýan bazar ykdysadynyň özgörtmelerini üstünlikle amal aşyrmak, täze iş orunlaryny döretmek, ýurdumyzyň hem oňy sebitleriniň ykdysady huwatyny berkitmäge gönükdirlerini çäreleri ýygydarly durmuşa geçirmek, ýyratymyň ýaşaýyş durmuş şartlaryny hasam gowranmak, maýa goýum işlerini kämilleşdirmek maksat edilýär. Maslahatyň dowamyny hormatly prezident bilen bu wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmän şäherler barda pikir alşyp teklipler aýdyldy. Hem işleri ýerine ýetirmän anyk uğurlary kesýetdiler. Ulu kommunikasiýa toplumynyň ýolbaşlarynyň hem hünärmenlerdir işgärleriň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda bulugymda alnyp barýan işleň netijeleriniň ýokurundyrmagynyň milli ykdysadyň kuwatlanmagy bolýary halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli belenildi.
Hormat prezidentiň toplumda işleňe talaba laýyk alınıp barylmagyny gadanmak barada beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmeň ören wajyp dognaly. Maglumat tehnologiýalarynyň dünýädäki ösüşine laýyklykda ykdysadyň puduklaryny, häzirki zaman tehnologiýalarynyň işleňi ornaşdyrmagy şartlandyrmalary. Şular bilen birlikde hormat prezidentiň döwlet idara kärhanalaryny sanly urgamy birikdirmek işini şartlandyrmak, ilata elektron görnüşinde dürli hyzmatlaryny ýoly goýulmagy üpçün etmek boýunça birnäçe meselelere ara alınıp maslahatlaşyly. Mundan başga masata asyrlaryň dowamyny Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň ýüregi uranyny, hemem häzirki döwürde bu urany döwrüwap derejede dikildilýänligi belenilip, uly kommunikasiýa toplumynyň bu ury ösürmekde aýratyn möhüm urny eýleýänligi anatyly. Ýurdumyň uly üsaşyr kuwatyny ösürmek maksady bilen gurulan döwrüwap demir ýol üçinçilik urgamynyň mümkinçiliklerinden dol peýdalanmak, maglumat tehnologiýalarynyň bütün dünýä ösüşi bilen aýaklaş etmek üçin aragatnaş hyzmatlarynyň hirini hemem geçirjilik ukybyny hasam ýokarlandyrmak, bu puduga döwrüwap telefamatlary giňden ornaşdyrmak babata möhüm wezipelerini durýan belenildi. Masadyň dowamyny uly aragatnaş toplumynyň ähli beýleki idaralarynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipeleri ünitli şekilde Ýalňyz energetika toplumynyň işgärine gatnaşmagyna geçirilen maslahaty hormat prezident bilen döwletimiz tarapyndan zerur kömegiň berilýänine garamadan toplumyň puduklaryna henüýde oňyny öňüçligiň ýokdugy barada aýdan sözlerini ünitli şekilde. Şoňa görä hormat prezident bilen tapşyrşy ýaly bu ýagdaýlary düýpli seljerip, işleri talaba laýyk ýolgoýmak üçin teklipler bermek baradaky meseleler maslahatyň gün tertibine girdilen esasy meseleler boldy. Şundan uralanyp ýagdaýlary düzeltmek üçin amala aşyrmaly işleri ara alınıp maslahatlaşyly. Çykyş edenler ýurdumyň energiýa serişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrma uruny döwlet başlamagynyň ýygydyr taýdalaryny tejesinde uly işlerini alınıp barlygyny barada aýdyp, hormat prezidentiň öňünde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giň işlerini pikirleşdirdi. Hemem degişli teklipleri ortaga atyldy. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýalňyz energetika toplumyna halkara hyzmatdaşlygyna, ulgamy öňde barjy tejribeleriň hemem ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Nebitka toplumynyň ähli dizimleriniň işini kämilleşdirmek, bu urda durmuşa geçirilýän şäherleri işleňleşdirmek hemde toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijelerini ýokarlamak boýunça öňde durýan wezipeler hemem olary ýerine ýetirmeň anyk ýollar kesgitlendi. Masada atnaşyjylary işlemäge döredip berýän hemme amatly şertler üçin hormat prezident we hoşallyk bildirip ýurdumyň ýalňyz energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek uruny tagallalaryny gaýgaman zähmet çekip, hormat prezidentiň öňünde goýulan wezipelerini awray bilen ýerine ýetirjekdiklaryny anandyrdylar. Guruluşyk energetika we senagat önümçilik toplumy milli ykdysadyň möhüm urlarynyň hatarına durýar. Bulgumda alınıp barýan işleň netijeleriniň ýokarlandyrmagy, ykdysadyň kuwatlanmagyna boşaýaly halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirmegine de ähmiýetli bolup durýar. Soňky ýyllarda ýurdumyň guruluşyk energetika senagat önümçilik urgamlary Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri sadaşly ösýän urlary urly. Hormat prezidentiň şu şanly ýylda dürli detalary işlemek boýunça ören köp şäherleriň belenenigi, ularda işleri şartlandyrmagyň zerur dawarda aýdanlaryna aýratyn şekilde. Şununla bilen baglykda milli lidermede ýurdumyň içinde halkylaryň energetika ulgamyny döretmek hemem Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyny çekmek boýunça ýer tasamalary şart tamamlamagyň zerur durumy welep, ularyň amala aşyrmagyň uly tagalary hemem ähli işleňe talaba laýyk bolmagyny talap edýän noktada. Şerde hökümetiň mejlisinde guruluşyk we senagat puduklaryny ösürmäge, maýy ömürlerini köpräk çekmek, garamagyna kärhanalary hususlaşdyrmak baradaky meseleleň üstünde işlemek tapşyryldy. Şu meseleler babatda çykyş edenleri işleri milli lidermeden talap edýär gurap, öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek boýunça pikirleşdirler. Şunun bilen birlikde mailnamalary durmuşa geçirmek üçin zerur mukdarda guruluşyk serişlerini öňürmegi üpçün etjek işlere serjelme berildi. Masadyň dowamyna Aşgabat şäheriniň 140 km mäsafatly ýaýwanlaryna şäherleri barada durulyp geçirildi. Milli ykdysadyň hemem ötüş ýurdumyny senagatlaşmak boýunça öňde goýulan wezipelerini ýerine ýetirmegi, hormat prezidentiň ýurdumyň senagat toplumynyň öňünde goýýan möhüm wezipeleriniň biridir. Owy hoşalyk ulgamlarynyň ýol başlary hemem hünärmenleri hormat prezidentiň ýurdumyň durmuş ykdysady ösüşiniň şu ýylyň ilkinji 2 aýynda gazanlanan netijelerini başlanyp geçirilen ministrlik kabinetiniň mejlisinde beren görkezmelerini berja etmek baradaky meseleleri masadyň esasy gün tertibine girdiler. Ma'lum bolýar hormat prezident we ulgamyň puduk idaralarynyň ýolbaşlarynyň daýhan birleşikler bilen köpräk işimi taşyrdy. Masaty hormat prezidentiň beren taşyrklarynyň uralanyp geçirilmeli işleň anyk urlaryny kesgitlemäge başlanan çykyşlara giň urun berildi. Bu babada birnäçe teklipler ortaga atyldy hemem giň işleýän pikirleşmeler boldy.
Şeýle masalyň dowamyny hormat prezidentiň Türkmenistanyna ähli halk bagy hikmet daratyny geçirmek hakyna gol çeken kararny raýatdy. Bu ekologiýa çäretiniň 20-nji martda geçirilmegine hemde emele gelene ýagdaýlar nazar alynıp, bagy hikmet daratynyň hemde halkara Nowruz bayramynyň, Milli Bahar bayramynyň her wulaýatyň, şeýle Aşgabat şäheriniň öz şäherlerini gurulmagynyň belenilerinden uğranyp, degişli işleri talaba laýyk alyp barmak üçin wezipler kesgetdi. Çıkışlarda hormat prezidentiň suw meselesine hasyrlygy ýokarlanmak hem täze ýerleri özleşdirmäge aýratyn ünsürip, suw toşytlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň we işte beýleki ýurtlaryň tejribesini peýdalanmagyň möhümdigi barda aýdanlarynyň ähmiýetligini ataly. Çıkışlarda öňdürýän wezipleri awra bilen ýerine ýetirmek urundy, ähli mümkinçilikler hem şertler bardygy belirlenip. Şunlukda bu urda durmuşa geçirilen çäreleri işeňleşdirmegiň esasy urur kesetini. Berkarar döwletimiň bagtyarlyklaryny ýurdumyň sowda, telekeçilik, dokma we hyzmatlar ulamynyň işi talablara ýetirejde ýol goýulýar. Türkmenistana amal aşyrýan giň goşurly özgörtmer maksatnamysynda ýurdumyň telekeçilerini möhüm orun degişdir. Şununla baglykda bu toplumda geçirilen maslahaty hormat prezidentiň toplumyň ýol başlarynyň ýakyn döwür üçin wezipelerini serjermegiň zerur durumy ötüçekip, bu urda belirlen çäreleri çartarak amal aşyrmak üçin ähli zerur çäreleri görmegi taşrany aýratyn ataly. Sowda dolanşyny işeňleşdirmek, telekeçiliň ykdysadynyň ähli puduklaryny amal aşyrlayan tasamalara gatnaşmagyny üpçün etmek öňde durýan wezipeleň hataryna görkezildi. Belenşýäle ykdysadynyň ähli puduklaryny anyp barýan işler häzirki döwrüň ösen taraplaryna hem halkara ölçülerini dolu kybap gelmeleri. Şeýlelikde ýerine ýetirilýän işleri ýa-da kämilleşdirmek maksady bilen oňa häzirki zamanyň ösen tejribeleri, täzeçil tehnologiýalar, şoltanda sanly ulanmary işeň ornaşdyrmalary. Munyň özi häzirki döwrüň esas talaplarynyň biridir. Şoňra da masalyda hormat prezidentiň ýa-da talap edişäli işleri iň dogry wagt derejede gurammagy şartlanmak baradaky taşyrlyklaryny ýerine ýetirmek boýunça beýan bilen pikirler hem teklipler ara alynıp maslahatlaşyly. Bilim, alamy, sağlyk goraýyş, sport uramlarynyň, jemgyçilik guramlarynyň işgärlerini geçiren masalyda häzirki döwürde ýurdumyň bilim uramyna kämil tehnologiýalary ornaşdyrmagyň, bilimiň hilini hem derejesini ýokarlamagyň möhüm talap bolup durýanyny anlataly. Şununla birlikde Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 2 aýynyň durmuş ykdysady görkezijleriniň jemlerine başlap geçirilen mejlisinde hormat prezidentiň ulgamyň işgärleriniň öňüne goýan möhüm talaplarynyň hem taşyrlyklarynyň ören uly ähmiýeti bardy giň işleýän durup geçirildi. İşler alınıp barlana ýa-da gurulany hormat prezidentiň hut şol talaplarynyň hem taşyrlyklarynyň uralmagynyň zerurdygy aýratyn ataly. Hormat prezidentiň gowy taýýarlykly ýaş hünärmenleri ýetişdirmegiň möhümdigi, ýokary okuw mekdepleriniň, Alamlar Akademiýasynyň institutlarynyň ýol başlarynyň işgärleri, mugallimleri taýýarlamagy kämilleşdirmegiň üstüne hemişe işemeligi barda aýdan sözleriniň uly ähmiýeti belenip. Şununla baglykda hormat prezidentiň beýleki ýurtlaryny bu urdany belli bir netije gadanany okuw mekdepleri bilen tejribe alşmagy guramagy taşyranyna ünitli şekilde hem bu urda alınıp barmaly işler boýunça pikir alşyly. Masalyda milli sağlyk goraýyş ulamyny munyň welekde döwrewap ýagdaýa getirmek işleriniň dowam etdirilmeligi, lukmançylyk ilminiň öňde barjy gadananlarynyň tejribe giňden ornaşdyrmaly barda belenildi. Şeýle masalyda sport ulamynyň ösülmegine hormat prezidentiň uly üns berýäni anlataly. Belenşýäli ýurdunda köpçüliklerine beden terbiýe, sağaldyş gereketini hemde ýokary tejribeli sportda ösürmek, umumy derejede dürli sport sağaldyş çärelerini hem halkara ýarşlaryny geçirmek döwrütimiň içeri fiýatynyň strategik urdur. Ýurdumyzda sağlam durmuş şeýlerini berkilenmegine köpçüliklerin beden terbiýany hem ýokary tejribeli sportyň ösürmegine bu urara möhüm orun degişip oturýar. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işleri wasp etmekde medeniýet sunugat hem dürüjlük işgärlerine aýratyn orun degişdir. Bu lugumda geçirilen maslahatda ýurdumyzda medeniýet ulgamyny ösürmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetiriş barada hasabatlar dinlenip. Belenşýäli medeniýet ulamynyň idaralarynyň işine sanly ulamyň mümkinçilikleri barha işeň ornaşdyrylýar. Türkmenistanyň garaşdygynyň 30 ýyla münasibetli halkara ähmiýetli çäreleň bir näçesi geçirildi. Aşgabat şäheriniň döwredilmeginiň 140 ýyla münasibetli döwlet başlamagyň karary bilen tasdiklanan mailnamada gözüňde tutulan davrlar hem şäherleri ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek maksady bilen degişli işlerni barlýar. Masalyda hormat prezidentiň döwrüň talabyna aýdykda hem dünýäniň öňde barjy gadananlaryny nazar almak bilen medeniýet ulamyny hem köpçüliklerine habar beriş serişlerini munyň welekde ösürmegiň ähmiýetini nyktanana hem bu wagtda beren anyk taşyrlyklaryna ünitli şekilde. Masalyda edilen çykyşlarda garaşlyk watanymyzyň şany senelerini medeni şäherleri ýokary derejede taýýarlamagyň wajypdygyny ataly. Bu ahalaň taryhy ähmiýetini açyp görkezýän çylraja ýepeşgarny hem metbuat makalalaryny taýýarlamak boýunça teklipler dinlenip.
Çıkış edenler hormatly prezidentligiň tapşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetilmek ugruna ähli tagalaryny gaýgarmajykdyklaryny anandyrdylar. Umuman ministrler kabinetiniň şu ýylyň ilkinji 2 aýyna ýerine ýetilen işleň netijelerine başlanyp, geçirilen mejlisinde milli liderimiziň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmegiň ugruna başlanan maslahatlar netijeli häýätete eýe boldy. Bu bolsa şanly ýylymyzda belenen meýilnamalaryň hem maksatnamalaryň talaba laýyk ýerine ýetilmegini üpçüneder. Ahal Balkan daşoğuz Levapkemde Marul ayetlerinin häkimliklerini şu ýylyň 2 aýynyň netijelerine başlanyp geçirilen maslahatlarda hormatly prezident budan öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmegiň ýollary barada giň işleýän pikirleşildi. Hemde wezipeler kesýetini şol wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigi nygtalyp belenildi. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň şu ýylyň 2 aýynyň jemlerine bagyşlanyp sanly video aratnaşyk arkaly geçirilen mejlisinde milli özgörtmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilşi, milli ykdysadyýetyň ähli urlaryna sanly ulgama geçirmek boýunça alınıp barlayan işler, maýy goýumlarynyň özleşdirilşi, ýurdumyzda durmuş ykdysadydan ösürmegiň wezipeleri, häzirki günlerde mewsümden owa hojalyk işleriniň alınıp barylşy, öňde durýan beýleki wezipeler barada durup geçdi. Owa senagat toplumyny özgörtmeler maksatnamasynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegini öpçün etmek, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasyny ýerine ýetirmek, agyklary ýyda etmek, ýa-da ekşine hem taraplaryň aqşam taýýarlyk görmek boýunça alınıp barlayan işler barada maslahatlarda giňişleýän gurrun edildi. Milli ykdysadyýetyň ähli puduklaryny sanly ulgama geçirmegiň ähmiýeti hakyna, döwlet edaralaryny hususlaşdyrmagyň we paýdarlar jemgyýetine ýurmagyň meseleleri barada aýtmak bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar onuň ähmiýetini nygtap belediler. Şonuň üçin bu wagtdaky işlere aýratyn gödekçiligi ýoly goýmak möhümdir. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar güneşli digermede durmuş ulgamny ötürmäge ulun serliýän nygtap belediler. Bu wagtdaky ähli wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylynda da doly öpçün edilmelidir diýip çykyşlardan aktarly. Owa hojalyk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň we owa hojalyk tehnikalarynyň ýa-da ekşine taýýarlanylşyna aýratyn üns berildi. Bu wagtdaky derwäýt wezipeler bir pyrsatam ünsden düşürilmeliler diýip maslahatlarda çykyp geplen adamlar beýlediler. Buğday ekilen meýdanlara suw tutmak, beýleki zerur çäreleri geçirmek işlerine her bir günden netijeli peýdalanmagyň möhümdigi barada maslahatlarda giňişleýän durulyp geçirildi. Maslahatlarda göýek bakça ekinleriniň ýeralmanyň ekişine çaltygy ýokary hili geçirmegiň ähmiýetini agtaryp bellenildi. Olaň ekilýän meýdanlaryny hasam artdyrmak, ähli ekinlerden bereketli hasyl alynmagyny öpçün etmek derwäýetdir. Munyň özi ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän önümler bilen ygtybarly öpçün etmegiň esasy şertidir. Daşar ýurtlardan getirilýän adyk we beýleki önümleň möçörlerini azaltmak, güneşli diýermede öndürilýän önümleň eksportyny artdyrmak häzirki döwrüň baş wezipeleriniň biridir. Maslahatlarda bu wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmegiň ýollary hakyna jekme-jek gurrun edildi. Ýere ýerlerine tohum, dökün, suw bilen ygtybarly öpçün etmegiň wezipelerini häzirden takyk kesgitlemek, ekiş mewsümine ykjam taýýarlyk görmek barada maslahatlarda çykyp geplen adamlar birin durup geçdiler. Owa hojalyk özgörtmelerini ýurdumyzyň senagatçylaryny, telekeçilerini işçiň çekmegiň peýdaly boljak barada da maslahatlarda gurrun edildi. Suw serişdelerini taýşetlik hemde netijeli peýdalanmagyň möhümdigi maslahatlarda ýürüte bellendi. Bu awatda işleň takyk meýilnamalary boýunça gurulmagyny öpçün etmek zerurdur. Mahlaty Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyna öňde durýan berent wezipeleri üstünlikli berjaý etmek ugruna uly aladalaň edilmeligi bellenildi. Munyň özi şanly garaşdyrylmagdan 30 ýyllyk toýuny münasip zähmet sowgatlary bilen garşylamak üçin möhümdir. Maslahatlaryň dowamyny alınıp barylýan gurulşy işleriniň talaba laýyk bolmagynyň, aýratyn hem beýik garaşdyrylmadan 30 ýyllyk toý münasibetli ulanylmagy berilmegi meýilleşdirilýän desgalan öz wagtyna ulanylmagy berilmeginiň möhümdigi barada giňişleýän gurrun öz beýany tapdy. Täze şäherçilen we beýleki derwäýt binalaryň gurulşyklaryna işlere aýratyn gödekçiligiň ýoly goýulmagynyň kemde olary ýokary derejesinde bina etmegiň wezipeleri hiç wagt ünsden düşürmeliler. Bellenlen maksatnamalaryň berjaý edilşi barada aýtmak bilen çykyp geplen adamlar öňde durýan işleri we olary ýerine ýetirmegiň ýollaryny takyk etgitdiler. Öňde durýan ähli wezipeler berjaý edilmek üçin mümkinçilikler we şertler bardany bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berkay döwletimiziň bagtyarlyk dogrunda arkada prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleri bolan guwunç buýsançlaryny beýan etdiler. Şu aýda geçiriljek bag ekmek çäretine ykjam taýýarlyk görmegiň, bag naharlarynyň oturduljak ýerlerini anyk kesgitler
etemeň hemde bu işi ýokary guramaçylyk ýagdaýyna geçirmeň wezipeleri maslahatlarda giňden aralyp maslahatlaşyldy. Ýurtymyzda baý bosanlygy öwrümeň wezipelerini üstünlikli çözmekde bu çereniň ähmiýeti urular. Şonuň üçin hem oňa hemme taraplaryň guramaçylykly taýýarlyk görmek zerurdur diýilip maslahatlarda bellenildi. Maslahatlaryň dowamyny alan bilim saglyk goraýyş sport ulgamlaryna işleň ýagdaýyna da giňişleýän seljerme berildi. Ýurdumyzyň halk hojalygynyň ykdysadyýetiň sanly ulgamna geçýän döwründe wagtdaky işleri ilkinji nobatda bilim we alim idaralaryna ýokary derejede ýola goýmagyň möhümdigini aýratyn üns çekildi. Hyzmatlaryň elektron görnüşlerini ösdürmegiň, kämilleşdirmegiň wezipeleri barada da maslahatlarda derwäs gurrunlar edildi. Mart aýyna belleniljek bayramçylyk senelerine, hususan Milli Bahar bayramyna, Halkara Nowruz bayramyna häzirden guramaçylykly taýýarlyk görmegiň wezipeleri hakynda maslahatlarda giňişleýän pikir alşyldy. Durmuşa geçirilmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna, döwlet adam çöndürdigen hemişelik görülgäniň rowajlanmagyna gönükdirlen wezipelerdir. Maslahatlarda Türkmenistan parahatçylygyň we anaçmagyň watany ýeliniň wezipelerini ýokary guramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyna ýene de bir gedek üns çekildi. Bu bolsa täze deputatlara tarap ynamlyk etmäge mümkinçilik berer. Hormat adamlar, indi bolsa ýugurdumyň ulaýtana we paýtaht Naşabatda 9-njy martda saat 20-den 10-njy martda saat 20-çe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat holunyň berýän habar bilen tanışyryň. Balkan ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp Demirad kulmataran teleskontda 9-4 metr ýetýän şemal ugtar. Howa gejetinden 0-5 grad çenli gündüzüne 7-10 gradus, kenariýa etraplaryna 3-8 gradus maýly bolar. Ahir ulaýatyna ütkap ýamur tugaryp az kem ýagşýar, ümürli bolmagy mümkin. Demirad kulmataran teleskontda 8-13 metr ýetýän şemal ugtar. Howa gejetiне 3-8 gradus gündüzüne 8-13 gradus maýly bolar. Mar welaýatyna ütkap ýamur tugaryp az kem ýagşýar. Demirad kulmataran teleskontda 9-4 metr ýetýän şemal ugtar. Howa gejetiне 3-8 gradus gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyna ütkap durýan burutly howa bolup az kem ýagşýar. Demirad kulmataran teleskontda 9-4 metr ýetýän şemal ugtar. Howa gejetiне 2-7 gradus gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Daşowut welaýatyna ütkap durýan burutly howa bolup Demirad kulmataran teleskontda 7-10 metr ýetýän şemal ugtar. Howa gejetiне 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýl, gündüzüne 4-9 gradus maýl bolar. Paýtaht Naşabatda ütkap ýan burutly howa bolup ýerden az kem ýagşýar. Demirad kulmataran teleskontda 8-10 metr ýetýän şemal ugtar. Howa gejetiне 4-6 gradus gündüzüne 8-10 gradus maýl bolar. Ýurdum boýunça mart aýynyň 10-uny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyny aşyrýar. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tutan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 8 oturum artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňünde üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle heme ýaz pasyny howanyň derejesiniň ütköýäniňe nazar alyp, pasyly gura giyinmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlarym, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşiňiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär etýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edi dileşer.